Balkan vilayatynyň Gyzlarbat etrawyna gallaç käreneçler buğdoy orany girişýärler. Yerli daýhanlar üstümizde hasyl mövsüminde buğdoyun hasyrlylygynyň pes bolanyny aýdýarlar. Etrawyň çäginde 3 günüň dowamında 700 gektar töweregi buğday meýdanyndan hasyl ýygnaldy. Orak geçirilen ýerlerde gallaç kärendeçileriň tas ählisi diýen ýaly döwlete bergili çykdy. Diýip Balkanly bir oba hojalyk işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli käreneçler geçen ýylyň dowamyny suw ýetmeçiliginiň ýetileşmegi, ygalyň az bolmagy, öz wagtyna mineral dökünleriň ýeterlik üpçün edilmezligi, tehnika kynçylyklary we ziýankeşlere garşy zerur dermanlaryň wagtyna üpçün edilmezligi ýaly problemalar sebäpli buğdoyun hasyrlylygynyň pes bolanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň Gurbatar vilayatdaky habarçysy geçen hepde iweren maglumatyna Gyzlarbat etrawynyň buğdoy meýdanlarynyň ençemesine otlaryň gödüýilýändigini habar berdi. Orak geçirilýän meýdanlardan iwerilen fotosuratlarda gamyş basan galla meýdanlaryny görmek bolýar. Türkmenistana buğdoy oragyny resmi taýdan iýunyň başlaryna girişmek kararlaşdyryldy. Yerli synçylar ýurdun dürli sebitlerine gallanyň hasyrlylygynyň pes bolanyny, bu ýagdaýyň bolsa öňümizde galla mövsümine çenli uwunyň gytçylygyny getirmeginden gorkulýanyny aýdýarlar. Türkmenistan indi soňky bir näçe ýyl bäri öz-özüni buğday bilen üpçün edip bilmeýär. Ýurdun çäginde öndürilen galla 3 aýda yetmän gutorýar. Russiýadan we Gazagstandan buğday getirilmese kyn bolar. Diýip bir yerli synç Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Bu aralykda Gazagstan barada işçilik we ykdysadyýat maglumatlaryny çap edýän LS neşrine görä Gazagstan Türkmenistana eksport edýän buğdoy we galla önümleriniň göwrümini azaldýar. Neşriň sanlaryna görä Gazagstan Türkmenistana eksport edýän buğdoynyň göwrümini 2023-nji ýylyň ilkinji 4 aýyna geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilenine 38,4 götürüm kemeldi. Gazagstan geçen ýylyň ilkinji 4 aýyna Türkmenistana 180.500 tonna buğdoy eksport eden bolsa, üstümizdäki ýylyň degişli döwründe Türkmen bazaryna iwerilen gazak buğdoynyň möçberi 111.000 tonna düşdi. Gazagstana öndürilen uwunyň eksporty buğdoy bilen deňeşdirilenine hassa peseldi. Ýylyň ilkinji 4 aýyna Türkmenistana eksport edilen gazak uwunyň möçberi geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilenine 63 götürüm pese gaçdy. Türkmen häkimetleri import-eksport maglumatlaryny köpçüligi äşkär etmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Gyzlarbatly agronomlaryň hasaplamalarına görä sebitde resmi taýdan buğdoy orany girişilmezden öň 9-njy iýun üçin etrapda galla oragynyň 30 götürüminiň tamamlanmagyna garaşlýar. Bu aralykda şu günler sebit häkimetleri Gyzlarbat etrawyny resmi taýdan galla oragyna girişmek dabarasyny geçirmek üçin bol hasyrly galla meýdanlaryny tapmakda kynçylyk çekýärler. Vilayet we etrap häkimetleri galla oragyna ak pata bermek dabarasyny geçirmek üçin bol hasyrly buğdoy meýdanlaryny tapmakda kötenýärler. Döwlet telewizionyny görkezmek üçin adından 10 hektarlyk tekiz bol hasyrly buğdoy meýdanyny tapmaly. Kärene ýerleri gamyş basyp ýatyr, buğdoy boýalmandyr, hasyl pes. Balkan vilayatynyň häkimlik resmileri tut we ýaşlyk daýhan birleşiklerine çäre geçirmek üçin saýlanyp alynan ýerleri halamandyrlar. Ol ýerler ret edildi diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanda gowaçanyň we buğdoyun hasyl mövsümi döwlet telewizionyny dabara bilen eglan edilýär. Hasyl mövsümine girişmek dabarasy resmileriň we ýaşly nesliň wekilleriniň gatnaşmagyna sahnalaşdyrylýar we daýhanlar oba hojalyk ekinleriniň ýetişendigine ýa-da ýetişmändigine garamazdan özlerini resmiler tarapyndan ak pata berilenden soň resmi taýdan hasyl ýagnamaga girişýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň Mar vilayatynyň Bayramaly etrawyna henüz hasyl ýetişmedik buğdoy meýdanlaryna oragy girişilýändigini habar berýär. Neşriň çap eden videosyny henüz ýaşaryp oturan buğdoy meýdanlaryny görmek bolýar. Esasy wezipe döwlet telewizionyny bolçulugy gagd etmek maksady bilen video kadrlary taýýarlamak. Diýip Balkanly bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Döwlet telewizionyny hatar gurap galla hasyryny ýygnaýan kombaynlary bol hasyrly buğdoy meýdanlaryny görkezýär. Esasy wezipe gamyş bilen buğdoy meýdanlaryny görkezmän, hakykaty aýtman, buğdoy plan warşnamasyny kagazda dolmak. Diýip yerli ýaşaýjy sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy sebitin käbir künjeklerini un gytçylygynyň dowam edýändigini, henüz ýanwar aýynyň un paýlaryny alyp bilmedik hojalyklaryň bardygyny habar berýär. Dogry, o hojalyk siýasaty amal edilse, suw çykarjy desgalardan we o hojalyk tehnikalaryndan netijeli peýdalanylsa, şeýle-de daýhanyň girdejesini güleran aýlamaga ýeter ýaletseler, dol çörek garaşsyzlygyny gazanardyk. Diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.